Merhaba tamaşaçılar, bu 55 televizyon reklaması değil. Bu uzaktaki yakınımın teyze sani. Esselamu aleyküm, uzaktaki yakınımın uzaktaki ve yakındak tamaşaçıları. Biz bugün yine de menin Mehriban ovamla Akderya'da bir devletli maşkalanın şartlarını paylaşmak için yola düşeceğiz. Bugün ödünün 50 yaşının toyunu en yüreğe yakın Mehriban insanların kurşağını toylayan Gelles ağamızı häzirki wagtda Belarusiýada ýokary bilim alýan Mehriban gyzy Nuranaň şeýle-de Russiýada iş saparyna ýören ogly Kakymratçanyň adyny unutýar. Nurana gyzlarynyň Kakymrat oglarynyň Mehriban kulasyna Gelles ağamyza ýollan ajaýyp arzuwlary bilen, gyzgyn salamly sözleri bilen, ýadygarlyk sowgatlar bilen biz döwletli ojakda myhmançylykda bolýas. Owadan pursatlaryň hemi şekillerimiz ýaly hemme internet sahypalarymyzda paýlaşýas. Pena video studiýasy uzakdaky ýakynym yürütesiz için yürüdüğünde bizim oğlumuz köylüğün etrafının Akderya genişliğine yani benim Mehriban ovama taraf. Biz şu fırsatta Nurana cigimizde okullarını üstünlüklerin yaran olmağını Kakymratçana da işlerinin uğruna olmaklığını dile ediyoruz ve bugün ödünün 50 yaşını toylayan Gelles ağamızda da uzak ve şartlıktan dolu ömür ardı ediyoruz. Onun hemen Köýte ağamyzyň çalyplaryň döwletli ojagynda myhmançylykda bolýas. Gelles ağamyzy 50 ýaşynyň toýu bilen gutlaýas we Mehriban perzentläriniň Nurana gyzynyň Kakymrat ogynyň sowgatlaryny ýetirýäs. Ene diýär adamlar biz bellinden salga, ýagny Gelles ağamyzyň bagtyl gelýän jemgyň döwletli ojagyna geldik. Häzir sowgatlary öt eýetine, ýagny Gelles ağamyza goşulýar. Salam aleykum, ýene gelin. Ýaşyňyz goýsun. 50 ýaş apsyňyz bugün üçden birini alsaňyz, ýene 2 gezek 50 ýaş atsaňyz, ana şol ömrüňizde de şol ýalak siziň şartlaryňyz hakykatdan bir begenip biljek adamlar siziň daşyňyzda bolsun. Nurana Kakymratyň adyny gutlap geldik Belarusiýadan, Russiýadan. Ilk ölen telefon da, zaten soňky günler adyrak bulgama çykdy diýdiler. Telefonna. Hawa. Ine bana mene öýe dogulanyň gelejeme towga diýýär. Ana. Bilen perdentlän adyny, ene bir süýçilik tortan diýip boldaýar ýer. Bilen Nurana bilen Kakymratyň adyny. Iň esasy mene Gelles ağa. Futbol çempionaty bir uly ekranda görsün diýdim diýip uğratdylar Kakymrat bilen Nurana. Indi näme bir siz el sarpmaýan bunu. Ana. Minnetdarlyk bildiräm. Sağ ol. Kakymrat Nurana sağ boldan bilen. Nurana Kakymrat sağ olun. Eten silaňyz Hudaýdan tagaman gelin öýtdi. Gelles ağa. Ýadyna gaýdy. Kakymratyň ýanyna işläp beren Döwran Mähmetow bar. Meň atdaşym hem dostum. Şolam öz maşgalasyň adynyň size uzak we bagtdan doldurmuş arzu etdi. Döwran bilen Gülliň adynyň gutlaýas. Olaram. Indi bir beri var. Al dişan 20 atayın ay. Ya sağ ol. Taada uzak yaşaýasyň. Şuleýe ýemişe toy dikkeleyli, inniki gelin toylarda, atlyk toylarda, çoğuluk, ýuwluk toylarda oturmak hemmämize şu toýa gatnaşmak diýerdim. Ağa ýaşyny duýmadym. Göroglyň ýaşyny berdim. Kakgoş Nurana sen daýdyň filaňyza sag bolun. Gellesam, uzak yaşa. Canın sağ olsun, ömrün uzun olsun. Bagtyl bilen goşulyp bir ömür bagtly ýaşaň, çağlaňyzyň bagtyna gowanyp ýaşaň. Nurana kakgoşan, tidem tagamanja öýüňize dolanyp gelin daim saglyk bilen diplom toy, gelin toylarym netip edibersin, toylar dowamly bolsun. Öýe toy dikkeleli. Uzak yaşanan bilen nezaçaçaryň namarçylar bolsaň şoňa edin saçaňyzyňa toýa ýazylsyn. Zaten canım yaşını duymasın, uzak yaşı, doğan çıkılıp size sağaman geldim. Gelles ağa ýaşyny duýmasyn, göroglyň ýaşyny bersin. Sağlaňa rehetini bolup ýaşaň. Ağa ýaşyny duýmadym. Gelse oşagarran. Dadam Nurana gyzym sag bolun eden azmadymyza. Allahdan gaýsyn. Uzak ýaşaň sizem. Yaşını duymasın, canım sağ olsun, gözlerim doğruluk olsun. Nurana kakgoş sizem, hemen adam sağ olun, geden ýöreňizde sagaman işleň, sagaman öýe dolan. Yaşını da koyun, göreceğin oğlu konunday.
toy köp bolsun da. Toy dikkeli. Doğulun günün kutlu olsun, yaşın uzun olsun daim. Şulayda hemişe toy olsun. Çağılan öýren towatlarym netip ettin. Dada yaşın ödüm olsun, göreceğim, olup olsun, hemişe odak yaşam. Kaka yaşınız edem olsun, göreceğinizden qowluk olsun. Allah canına arzu edem olsanız arzuğunuza yetin. Yaşlılar, yaşlıkların ha. Şunu gelleşin oyununa. Qowullarına gatnaşyp hemmäňiň oýuňyzy şuňal qowuna gatnaşalyn. Siziň saçaklaňyz ýalnys ama toýa ýazylgay. Gelleşiň ýaşy uzun bolsun. Saçagyna bereket bersin. Bir qowullarda gatnaşalyn birek. Ha, silap gelip oturýarsyňyz. Hemmäňiz sag bolun. Hemmäňiň toýuňyza barary. Gelleş, haçan bereket artsın, ýaşy uzun bolsun, görsen gowuluk bolsun. Allah sağlık versin. Gelle saçağın bereket artsın, şöyle toy dikkelle yaşın uzun bolsun, görüň yaşyny versin. Şu ýere gelsek hemeşe güler yüzüň bilen otur gülüp. Ende kıya vakyp dışarı oturma. Gelle yaşyň uzun bolsun. Saçaklaryň daýalsyn, gözekden gowluk bolsun. Qowulda oturmak netip etsin zaten. Gelle yaşyň uzun bolsun. Saçagyň doğru bolsun. Eňize qowulda diýär. Gelle yaşyň uzun bolsun. Bundan şey toydikka haçan doğru olsun. 50 yaşında ben 100 yaşında oturmam meselesine. Gelleş geldim radom sunadı. Geldim rad. 50 yaşın, yübile yaşın kutlu olsun. Görürün yaşın diliyet. Canın sağ olsun, gözün qov olsun. Yaşın uzak bolsun. Gözün gowluk bolsun da. Benim damı toy dikkeli. Qowullar da. Geldim rahat olsun yaşım uyumam. Görolun yaşını yaşa. Qowullar görüp yaşa çağalan baxtına qoğun. Endik toylaňa jeýde oturar. Ne diýip eden? Abduruk, yaşyň uzun bolsun. Ýöne toý dikkeleli. Gelleş klasaş yaşın uzak olsun. Görürün yaşını versin. Saçakla toy olsun. Merdana hakikaten gelle sağa hakim bu diýär. Owa. Yaşyň uzun bolsun. Owa. Şu para sağlaryň bilen atkyň bilen ýylyň ýylynda bellemekden mani diýip etsin. Hemmäňiň oýunda toy bolsun. Janyňyz sag bolsun. Şu ýer günü soňa oturmak hem mani diýip etsin. Hep de ayda, ya olmasa toyda, yatlaya sağa durumuz, ululuk bireyde. Olmalı uzakta, kalmalı dudukta, doğana kalan taşlaşmalı bunlar. İşim hep de ayda, ya olmasa toyda, yatlaya sağa durumuz, ululuk bireyde. Olmalı uzakta, kalmalı dudukta, doğana kalan taşlaşmalı bunlar. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmadan benim yanımda
tüm yaşamınla, yüreğimde barınma. Sor kendini, dürüst bir dünya, yalan sevgi. Yalnızlıklardan, pişmanlıklardan kalan şimdi söyle kim? Sonlara başlara düşen o yaşlara, kapı duvar kalbim, sana yolum yok. Uğruna ölsem de, sebebin bilsen de, artık ne dersen de, sana yolum yok. Sonlara başlara düşen o yaşlara, kapı duvar kalbim, sana yolum yok. Uğruna ölsem de, sebebin bilsen de, artık ne dersen de, sana yorum yok. Olmaz, aramakla da olmaz. Tüm yaşamınla, yüreğimde barınma. Sor kendini, dürüst bir dünya, yalan sevgi. Yalnızlıklardan, pişmanlıklardan kalan şimdi söyle kim? Sonlara başlara düşen o yaşlara, kapı duvar kalbim, sana yolum yok. Uğruna ölsem de, sebebin bilsem de, artık ne dersen de, sana yolum yok. Sonlara başlara düşen o yaşlara, kapı duvar kalbim, sana yolum yok. Uğruna ölsem de, sebebin bilsem de, artık ne dersen de, sana yolum yok.
İçesim geldi enalarımdan, çıkasım geldi kumarlarımdan. İçesim geldi enalarımdan, çıkasım geldi kumarlarımdan. Çıkasım geldi kumarlarımdan, çıkasım geldi kumarlarımdan.